Öküzleri kiçi göründir-de özüniňkini. Çalşypdyrlar. Üstüne 600 manat pul berdi. Onda öküzler indi başga biriniň gazygyna gidip barýarlar. Şu öküzleriň dilinden ýazan goşgy. Bizem ödärdik-le seniň talapyň. Jumamyrat biz beýtmeli däldiň. Üzüp ýöremzokdyk dakan tanapyň. Jumamyrat biz beýtmeli däldiň. Gölelikde arkamyzy sermediň. Ahyrymyzy dolduryp otam bermediň. Ikimizi bir öküzçe görmediň. Jumamyrat biz beýtmeli däldiň. Doglanymyzda toýuň diýip doguldyk. Gelip-gelip ahyrynda ýeňildik. Atanýazlaň gazygynda boguldyk. Özüm emmän gaýmakly süýt içirdim. Şeýdip seni ganat. Gidiň urak. Şol hyýara bagyşlap ýazylan goşgy. Her gün baryp bu ýaraňy sermedim, Seniň üçin gör nirlere barmadym. Ýekeje hyýaryňy dadyp görmedim, Aýdaý sen hyýarym, saňa näme boldy? Ýa gözi ýa gözi ýamanyň gözi degdimi, Şeýdip seniň belent başyň egdimi, Gurap barşyň ýüregime sygdymy, Aýdaý sen hyýarym, saňa näme boldy? Ýa-da beren azotlarym ýakdymy, ýa Allanyň suwy artyk akdymy, men bilmedim pelek egri bakdymy, aýda sen hyýarym saňa näme boldy? Gurbanmyrat ýatman oduňy ýakan, Merdan Agamyradow dersiňi döken. Durmuş mensiz bolmaz diýemok. Bolar! Ýöne biraz tagamsyz bolar. Gowja zadym! Ýör! Ýör! Günde-günde yzyňdan gelemok-ha beýdip. Ýör, ýör. Ýok diýdi. Aslyň myžžyk bolsa güne serseňem guramarsyň diýä. Käbir erbet kommentariý ýazýanlar bar, aýtýan-da erbet kommentariý ýazmaň, sögmäň, dawleniýamy galdyrmaň diýen. Düzeliň indi şu gaplaňy üstüňize zyňaryn ine şu gaplaňy. Boldy ediň indi. Kim etdi muny Jeýsi? Kim etdi? Hä? Kim etdi? Kim etdi ony? Ýene on ýyldan şeýle boljakmyş. Gyz tarap oglana sawçy barjakmyş. Hindileň şol däbi bize geljekmiş, begeniň oglanlar, gynanyň gyzlar. Gyzlaryň yzyndan barmaly dälmiş, näzlerini çekip ýöremeli dämiş, galyň diýlen zadam bermeli dämiş, begeniň oglanlar, gynanyň gyzlar.